Garly! Garly! Oho, oho! Aý tüweleme, tüweleme, baý, ba, buňa sered-eý! Heý! Tilagaş diýsem-ä tilagaş däl. Aý diýseňem tilagaş-daý bi. Muňa sered-eý, beh! Muň jäjejiklerem bar-eý, kiçijik ekenler-eý bu jäjejikler. Aýra onuň-eý! Aý, oho! Ehe, ehe, ehe! Oğlum! Bu muňa sered-eý, ýaňy owadan bolsun-eý. Bolýa tow! Sarişka! Sarişkaň bolup gelme sana. Ýaman owadan bolsun-aý. Hä? Hey! Nätjek? Sen näme? Aý ýaman gowy meň näge, maňa sered-eý. Ýaňy ýakyn, ýaňy ýakyn başlyk saýladylar. Hä. Ýöne ýekeje kemiň bar-da, bir neme-de. Muňa seret, akja jalbar. Hä. Akja köýnek. Akja kostýum. Hawa. Ýöne ýekeje kemiň bar-da başlyk. Näme kemiň bar? Kelläňe-de bir gökje papak geýen bolsaň, ynha bir ullakan bir gatyk çüýşä meňzemänem durjak däl ekeniň-aý. Boldy-da. Boldy. Hä. Hany, Ommat nirde? Ommadam bar şu ýerde, Ommat. Aý, men Çagyr Ommat. geldim ýaňy, bile geldik Ommat. Ýatyrsana onyň, ýüregi düşdi o hali. Hä? Ýatyr ony. Hä. Ony hä, ýatyrar onda. Näme ýatyrman ony? Ýat başlyk. Tüweleme. Aý. Ösüş bar ha. Hany Ommat çagyr derrew gelsin. Ommat çagyr anne. Ha, çagyr. Hany Ommat. Hany? Hany. Anha Ommat ha. Anha. Anha. Ommat ho. Anha Ommat. Dumly duş Ommat Allah anha Ommat. Anha, anha, anha Ommat. Aşağı sakla aşağını. Aşağı sakla yukarını sakla. Sakladım. Esas ýeri sakla. Aşağı sakla. Sakladım. Vay vay. Ay tolmu tolmu allı. Aldı mı? Tolmu allı. Allı tolmu. Goýberme, goýberme. Goýbereýin mi? Goýber. Goýber. Başlyk goýbereýin mi? Goýber. Tolmu Ay dur. Sakla. Ay allı allı allı. Allı. Allı allı. Howasy ýok. Bolly. Allı. Bolly. Boldy my? Köşeşdi mi? Aw. Goýbereý aýagymy. Saklap dursun. Ay owadan bak. He bak. Näme boldy bu ýalylar ya? Näme boldy? Ay ana baram şu samsykdan boldy o Ne pekge. menden boldy o? Senden boldy Ne samsyk. menden boldy? Näme etdiň bu? Pekge. Näme etdi? Benim motoruna münür var kaçtı o samsyk. Ne? Voy. Ey. Ey näme zyýan etdim men sana ya? Ha, peýda edip Ben ne sana 10 müň manat bermedim şo taýdan taksa tölemesin diýip. Gele goňşuny alyp gidäýin diýip. Alyp gaýdan boldum da. O sen sen Näme varak zyýan etdim mi? varak motoruna münenden var ha on. 30 müň ver taksa münüp kaydan olsa gowardy. Näme Varak etdi? motor diýen bolmaý. Varan varan. Ey. Ola da ýagşylyk etsin. Samsyk. Sen özüňem samsyk ha. Senem samsyk. Näme etdi? Ikiňem samsyk dedim. Oý. Näme? Yo bu samsyk İkimiz bir esasy. ikimize diýäli. Ha, kimide diýeden? Näme? Şu motoruna münenden piyada aydan olsam müň esse o vardı. Näme boldy? Näme boldy? Düşünip jal. O varak motorunun ülkesinin aşağı o gene o. Näme? Samsyk. Vay. Ay dur diýäýme. Hey, vay. Dur näçe gerek dedim diňlän ama. Beni de kellesinde var. Diýen oňa dur diýen oňa. Adam tohumynyň neýmeýän kaskasy bar ho. He, o näle adam tohumyny geýmeýän? Ha bir däl kaska bir däl görem zok ho. Geýer kelläňe. Kaska da ýola saçly geýseň geýeýin ony nire erbet mi? Ay. Ey, o ne näme boldy? Öňündäki zatlaň näme? Bu zatlaň Bu näme? ne? Abi çyýbyn sirkeý göze gaçmaz ýaly abi. Hey. Täze çykan mi? Sen indi ony aýyrda näme Özüm oýlap tapdym. Baba. Baba gel. Ay bolar başlyk. Sen Mena şu varak motoruna minjek galo. Ýürege düşdi o varak Ay motor. dayman ekeniň da. Aýtdym ho bir geçmeli alyp nagama görkezdim men sana ho. Ha men görmändir. Vur vur bir öňüne seredýär ho. Bidar boldum ha men ho. Vay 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 vay. Ay gel de yelin kelemene diye men şemalla pedil edip gelýär o diýip. Basyp gelýän. Elimi keleme innetýänim saňa dur diýdigim-ä ho pekge. Men näme bileýin ho şemallap hezil edip Eý gelýän. waý Benim waý gatyrak. waý Ennam jan mal derda bollow. Kellämem bar al derda bollow. Oý. Waý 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 näýdi? Maňlaýym. 60-dan ylgap geldiňmi? Kim? Sen. 60-dan sürdüňmi? 60-dan näme men? Men 120-denem ylgandyryn gapdalyňdan. Ol 60-yň näme ho? Gatylgadym-a ho. Eý, Kelläm nähili? eý ne bir küdür saçyň ady ol näme däýdir eý. Küdür saç galarmy ho? Ol 2 kilometr ýaly bassagam aýtdym-a lülkaň içinde ho. Dunk dunk dunk. Çukur saýlap ho. Waý waý Görmändir kelläm. başga, görmändir. Çişipmi? Ýok, ho, ýalňyrak Yok ho, yok yok çiş yok Steiner. Ýok, ho. Steiner çiş yok. Hiç adam yok. Steiner çiş yok. Çalaja kylarypdyrlaý ony. Steiner çiş yok. Çalaja gyzyl bar ho, şeýleje gyzyl. Ne? Oho pekke. O menki içine çiş ya ho. Şeýlemi? Oho. Onuň näme zyýany bar oň? Näme tapawudy bar? İçine çiş mi? Ha. Ol şu aýlanjak ýeriň daşrakdan aýlanmaly bolýar da ho. Ha, göni bitmedi. Ey vay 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 ya dedim ben. Bir zada ýa. Bir zadyň o iyisi bar ey. Tüssem. Bir zadyň iyisi bar. Ay yok. Pardon, peşlerini varmaly. Keşäň iyisi. Yok. Ýok. Mata. Ayağım zırlav. Ayağım zırlav diýen. Olap durma sen ay. Naharyň iyisi adaya şu başlyk. Ayağım zırlav diýen. Ha? Vay. Bir zada diýýärsiň o düşün. Näme diýen o? Ayağım zırlav diýen. Ha, näme? Ayağım zırlav. Ayağım zırlav diýen ey. Aýagymy şaýa awy diýer. Näme? Ha? Aýagymy şa gör. Başlyk. Ýetine ýetipdir. Ay ne ettin ay? Vah! Oh. Süňküne geçipdir. Herkes motoruny mindirdäki. Ne etmek diýer? Motoruň syrtyna. Motoruna minjek ki. Syrtyna minäý. Sırtına da minjek gel o ben şuna. O ne güne min? Öňüne de min gitjek gel o. Şuna öňüne min gider öýtjek. Ne etmek Ey gitjek gel o gitjek gel den mübarek motorun bilen o. Götürme. Götür bak. Ne sen şuna gitjek gel o. Hey, bir hadi.